Şu sağınam halis yüğüme düştü. Sağsız dur böyle şovda bolan yok mu? Bir de ertir okudan işi uro diyorlar. Sen olup dursun işe derle, algamak koyunca yarışa gideceksin kıyarı. Yağdamadın mı? Mene daşından yağdadım. Aladan başımdan ağdık. Sen kim artık maç. Maşk edenlerden mi olup? Halis alet etmeye koyun ova. Seyredin emmi. Ödün aydılmayan yarı adarına da der. Asıl gürleşöğün cevap vereyin neyin ova. Menem sen bilen gürleşmeyecek borun. Gepleştim. 24 saatlap nahariyim ben ağaç ederim. Ayıp oluyor da. Atarın sahim kaynamadım ka göreyim ha. Nesip bolsa ertelem tecrübe işine başlar. Okuda alan bilimde işte barlap görürüz. Doğru diýen zorum. Menin barardığım täze fabriklaryň birine tejribe işine geçmekde. Hudaýa şükür arzuwym hasyl boldy. Türkmenaş dokma senat fabrigine tejribe uğraşykdyklaryny eşitende begencimden ýa-da tasqış bolup çykdym. Ýöne meni bir zat pikire batyrýar. He näme? O eri dağın edýärmiş. Eri bilen bir ýerde işläsin gelen wagtda. Koýsana näde? Eliler we doglan näde? Yok, meni derbe doglan diýemok. Ýöne men onuň bilen bir ýerde bile işläsin gelen wagt diýen. Men dekanymyzdan özümiň başga bir ýere işe geçirilmegini soradym. Han görürse diýdi. Ýönenligi hiç bolaýmasa. Ağayız kapıda bir bami. Salam mıylar? Salam. Salam salam. Öz ara gurrun ediyen mi? Howo, eýýem näme gurrun edýäni de eşitdensiňle? Ay yok öyle yani işe gidiyor saat diyen de çalacak kulağım illi. Bir de siz bilen bir fabrikte işlemeli. Çayımı da kaynattır. Yürün yıllar çay içtiğine. Boş mürühü de değil. Sağ ol. Ay kim diyor? Oho yiğitler. Aha. Ay tüveleme. Çayını da menden. Süç köklerini de sizden. Hani işe uğraman kalkıp çaylarınla. Ey, berekeli bula tüyüt bolayday balıca. Hani aç bakalım şunu. Hani Meh. Beliydi yani ha. Hova. Bizim işleyecek fabrim oğlum. Dükkan, meydan, ulu mu kal? Bilmem. Bana mısın bilersin? Abi da ulu. İşleyen adamın köptür ha. Bilmedim. Bana mısın bilersin? Meh. hani. Aho Pennihan. Uy bak. Çağvayal sonra varın yağdırıp bir edip durmada gelsene. Hadır. Ben bizim işleyecek fabrimizin ne hili bölümlerin bağdığını gözüme getirmeye çalışıyorum. Penni. Hani gelsene. Gel çay içelim. Onu üns verme. Ola togda da bir tur görmez va. Şoňun tur görnüşden başga işlerde ellegen o. Sen
Hedi men eşden vurrunlan dinle. O ne her vurun? Gıydan vurrunu da. Ne etti lan? Ava. Ha? Meni kızıklandıryanlar hut kayırlan vurunu. Onu dinle. Ha? Yan aşkana varamda. Nädik sen bilen bir yerde işläsim gelen ok diýip sona gurrun berip duran eken. Ne bilen mi? Hawa sen bilen. Başka ne dedi? Maşa iştat diýen ok. Şolam sana yeterlikdir la ya. Uy, ýogsa da. Meni başga ýere işe geçirmeklerini ýol başlardan haýyş etjek diýdi. O başka yere geçse meni atçadaman. Gördü ýagdaýymy. Men kaýtmak gönlämi. Men häzir. Gaýdara men gurrunly dinlämi aýdaýma gory. Ay kenem. Gepçi diýerler. Arkayın ol ho. Ballı diyene. Ol fabrikte näçe türlü mata öndürlýär. Ya ey penni. Ilki sen men soragyma jogap berdene. Näme? Fabrikde bir günde näçe mata öndürlýär? Ay sağ ola ballı. Manırın. Men bu suwaly hükman edide berer. Girverin apaçıktır. Salam beyler. Salam salam. Salam. Neme? Ne? Kağıdan gördün mü? Hany öz käsem. Öňk mi? Jaşdy uzy. Şat olarmış diye. Öňkini elimden aşyp dögdüm. Bana şoňa käse bersene. Özüm kiyinmi ya, sen kiyini? Nädin berek? Mi al? Yigit mi al? Sağ ol sana. Sağ ol. Ne sağ ol. Sağ ol onda. Tamam. Sonra, sana aşağıda öňüňizden gelen hat var. Nezik menedir buna bak gelin. Neçe otur öýden hatırlamak. Sen düzdün. İçime kadar. Sen uzak yollar geçerim. Yüreğime menden şak bolmagan gözüm. İstesen men gözlerimde uçarım. Oho, gurt mu tilki? Hem tilki hem kurt. O näme diýdim? O men? He. Hilegarlik hem doğurçuluk bilen He. yüreğine aralaşandır. Hay ne bileyin ne. Yüreğimsiz ya ballıcan, yüreğimsiz ya. İnnol başka yeri geçecek diye. Oňarandyryn. Gayrat etdim men turgunmem oňartana. Ne mol? Oňa sen söýgüliň sona çagyrýa diýdi, maşk etmesini goýdursana. Çykyp gitsinne. Menem ýa sana gıýlan habaryny getirip kömek etdime?
Ağlama şonu. Bilse katı vurar. Men eýem gaty görjegimi gördüm. Näme boldy? Her näçe ödülenip gürletemem ýeki agdam söz diýmedi. Ola bolmandyr. Şoň üçin men oňum bilen gürleşýekken. Yer bolýala bir öýkölüşi berer ýal bärde ulzat ýokla balli. Men eýem şert etdim. O näme hil şert? Sana inni söz gatsam 24 sagatlap nahar ýemän aç gezernidim. Ona oňarmadyň. Oğlanlar diýen ha. Fabrikde gyýlyň eşigi dikilýän kaya oğlanlaň ky. Ha? Howlukma datsın. Hemmesini ertip bilersin. Uy, ýogsa da. Ha. Aşağıda girilgede oturan bir zayda öň şo fabrikde işlänmişin. Sen ol şoň ýanyna git, hemme sorularyňa jogap berer. Oh! Mune gow pikir. Haw bolay ballyjam. Bilmeýän adama sora baryn ýagdyryp durandan bilýänden soraýyn. Bir daýga fabrikde işleýän. Ýok. Ha onu näme? Häzir penni bar. Bir daýdan işlemeýänini biler. Ha onun pennem sen bilen gürleşmezdi. Ay. Bugün Nur Cemallaýda nobatçy. Bir daýda ertir nobatçy bolýar. İçeride adam var mı? Solan dedi Allah. Bana ballı öğretti. Ballı? Birine çık gitti. O da senin ballı ne için oldu? Öğrenme hak gitti. Ben gittim. Sağ ol. Ertir görüşürüz. Ertele sen var. Girerim kapı açıktır. Selam oğlum, kovmaya dayılanas. Ondan sonra geç otur. Geç. Yok, geç oturmayın. Ballı sana hak var. Yeni de hatmy. Öýdenmi? Şeyle olaymasın? Sağ ol. Sağ ol. Näme boldy? Näme üçin öňüňden hatalywan begenim ok? Dost, sen bilemok. Men näme üçin begenmeli? Öýerjek bolýarlar. Ha. Şeýlemi? Hani hatyňa oku. Maslahat bereýin. Ya gilinmi? Ýoklu. Şunu gowy öýdüm okaýyna. Uy, ýoksa da. Meni ertiri ýerden turdy perwana haýyş et berdene. O näme üçin sen perwan turmaly? Penni näme? Pen turutsa, men ertirligime mip yetişmerim. Ondan ertir ýerden saat 8-de hemmämizin üýşmeliligimiz bilýän. Bir de ulu garaşakdan bilýän. Men turdum näme? Sen turutsaň, ýuwunmam yetişmerim. Sen öýüňem giýişdir ona. Erti ýer turar. Ay ýokdur. Pelwandan turdyp öýdüň haşeseň näme? Men sana oň bilen gürleşmeýänligimi aýdypdym. Ha, wi şeýledir o. Ha, Oğuz var efendim. İrden turdyp, ol yatansa baş ucuna hat yazıp koy. Hat görüp tudur o.
Ine şunuyon gowy pikir. Onda men şey deyin. Yaxşı. Böyle. Ver diýersen mi? Ha ol. Owa oglum, öňkü hatymda da seni öýerjek bolanlygymyzy aýdypdym. Menem sen öýleneriňe howlugaýan golün, enen hasam howlugaýa. Eger öz söýýäniň bar bolsa, biz oňa öýlenmeňe de garşy däl. Ýöne kimi halaýan bolsaňam bize suratyny iýermegi unutma. Göreli synlary. Hay yok. Oğuz bu hattın ayydın ertir okaýynla. Gel. Gelsene o çatıra. Geldik oğlum, geldik. Bol çatıra bol. Birle tur dip yap. Benim tur dip yap kaydı verdim ya. Hay edenim var ola. Meni giyce alma. Salam oğlum. Ballatay. Bizi giyeceğe koydun. Bağışlan oğlum. Kuşunuma biri konur biri ak. Çorabını giydin mi? Patlama oğlum, korkuyorum. Oğlum ben çalışıp geleyim. İnni nire. Önkü araştıran ağır görüyemim. Mün maşini.